Salam ehman doganlar. Geçersin ebidilisler. Öňüňde bereket, ömrüňize bereket. Görüşüňiz ýaly bugünkü dünýä aýlymyzy biz başgaça görünüşde alyp barýar. Bugün biz Türkmenistanyň daşary ulusda Germaniýada ýaşaýan olurka syýasy tutsaw. Şeýlede Türkmenistanyň zyndanlarynyň içinde tutsawlar bilen bilelikde diktatorlyk rejime garşy başladylan Hereket adly Türkmen halkynyň birleşip başladan frontunyň ýol başlaty 14 fevralda başta hareket edýän aktivistler, diňe Türkmenistanyň däl türlü ýurtlarda ýaşaýan dünýä türkmenleriniň wekilleriniň öňde barjylary, intelligensiýanyň wekilleri, aktivistleri bilen bilelikde şeýlede bir näçe gurman şoltanyň hak bileşiginiň goşulmagy bilen döredilen Hereket adly birleşen Türkmen Halk Frontunyň lideri Muhammed Bayhanowyň öýünde meýtmançylykda. Şoň üçin kim hoş geldin diýmeli bilemok ýöne Türkmenim kanalyna Günýäl oturamyzdan. Men Muhammed Bayhanowyň hoş geldin diýäň. Hoş geldiňiz. Muhammed ağa. Hoş geldin döwlet menim, hoş geldin diýen. Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, dostlar, doganlar we şu programma serediýän beýleki ýyldaşlar. Onun mehmanı onu näşunki Günýä aýlymy biziň etmegimiziň esasy sebäpkäri şu kitap boldy. Bu kitap Muhammed Bayhanowyň öz başyndan geçiren Owadan depe zyndanlyna şaýat bolan taryhy wakalarynyň jemlendiğinden emele gelen bir memuar, ýatlama, taryhy faktlar esasında ýazylan kitap. Bu kitabyň ady Owadan depede ýitirim bolan ruhlar. Soňky wagtlarda Türkmenistanyň arasynda şu Owadan depe zyndanlynyň şertleri, şotaýdaky ýagdaýlar bilen baglanşykly köp sanly gurrunlar edilýär, temalar gorgolanýar. Şol sebäpden gaty köp biziň ýurdun içinden bolsun, daşyndan bolsun, diňe Türkmenistanyň däl, başga ýurtlarda ýaşaýan Türkmen doganlarynyň köp sanly soraw, haýyş isleg berip boluşdy. Muhammed ağa hakyky syýasy sebäpden Owadan depede bolup gaýdan. Şoň üçin Muhammed agadan sorasaňyz Owadan depe ýagdaý diýip. Şu tema, şu sorawlar bilen günüme baglanşykly şu kitap Owadan depede ýitirim bolan ruhlar. Onu siziň sorawlaryňyzdan öňürti Muhammed Bayhanowdan şu Owadan depede ýitirim bolan ruhlar barada maglumat alyn. Muhammed ağa Owadan depede ýitirim bolan ruhlar. Şu arada maglumat berdiňiz. Owadan depede ýitirim bolan ruhlar döwlet esasy şol fazygaly bolup geçen waka we 20-nji noýabr 2020-nji ýylda bolup geçen waka. Sanjar waka diýip at goýdular. Şondan soň düren bir ýagdaý şu esasy ýeten ruhlaram şu ýerde günäsiz tutsak edilen adamlaryň ykbalyna degişli. Olar barada men kitabymda ýazýanman. Bu kitap Owadan depede ýeten ruhlar diýe ýa-ni dogry bellek geçdiň şol geçilen ýollaryň tutdawlykdaky görülen
görgüleriň, kynçylyk, zulümleriň jemlemesi şu dağın içinde dur. Indi berde diňe bir oğdan nefede däl meniň şo tutulugy adylyp ondan günümden başlap we KGB'ň şo izolyator diýär-de sorag edilýän ýerine köp 3 aýlap sakladyp, oňam tuğ edilip, oňam tejene uradylyp, o tejenden hem şagalan abdüşkür bir yemeğin içinde de bir ören, bir aygıtlayıcı türme var bu Çerçev şäheriniň içinde. Adı şükür bir gaptaly sizo bolup buraya ýöne esasy jinayetçilerin esasy residivistlerin SSR döwründe saklanan türmesi. Yani ondan geçip o inni Sapar Murat Niyazam öldü. Ýagdaý biraz goşan ýaly bolýan. İyi yanından goşanmykda bizi kimme taatlamady, iyi mitimidi, onun elimizde bir önüme wamy, şeker wamy ya bir şoňa meňdeş iyi mit wamy, hemme adamyny alyp eşiklenmeli şeýlerini elimizden alyp bizi etap etdiler. Çerçew şäherinden owadan näpe. Nimet bu zatlar gurulun berýän şeýle şu owadan näpe gelişimizden başgaçyk bolýarlar gurulun. Owadan näpe bizi uradanlaryna Çerçewden uratdylar. Çerçew stansiýasyndan. Şu bir wagona hyrynda kenelip tallar 25 adamy. Ama şu taýda bizim oturan küpämizde meselem diýer bir 6 adam bolsa fiýas tutsa bundan beýleki şu taýda salanlary residivistler şol adam öldüren we 25 ýyla höküm edilen türmede oturmaly şu elmi dama şu gan orlaryň içinde oturan gözleri gadaran jinayetkarlar bilen bizi uğratdylar aşawada. Nawa bizim aşawada gelýänimizden bilemok, işte aýdan oklar minnebiler uğratdylar. Bu nimeň içinde esasy üns berilýän adam biz bolup çykdyk. Şu etap diýilýär-de, etap bir ýerden bir ýere tutulýar uğradanlar etap diýilýär. Ol wagonyň adyny da Stalin diýerler. Şu Stalin döwründen Kenidem şoň ady Stalin şol. Şol fiýat tutulary ýükläp Sibir'e uğradylýan wagonlara Stalin diýerler. Indi Türkmenistanda da şo wagonyň ady Stalin. Ama gelip oturup aýnama o residivistler bir ýaly saldatlar çagyryp olardan neşe alyşyp ya sigaret alyşyp ýolda çay demledip o çay arkaýyn çaýyň içine neşe atyp çilim çekip gıýgyrşyp bolmajyny olup gelýär bizem näme tutulur fiýat tutulur ketme çykarmany oturup bir-birimiziň ýüzünde seredip şu taýda men oturuşumy arkaýyn oturýanda men nigde bolsa da boljak bolur. O näme bolsa berýärsi otur birden bir gelip öňümde oturdy da diýdi meň adym Malo dedi daýan. Türkmen mi? Orf. Ondan gurrunlarda quagly Krasnovodsk'dan ekeni men diýdi goňşum gejeme erwet söwgünde bıçaklap berýärdi diýdi. 25 ýyl käsdilerini aşaň 15 ýylyny nemede geçirdim türmede. 5 ýyl rejimde oturmaly etdiler, ýapyk rejimde türmeň içinde. Onu innem garaşynmadyk ýagdaýda biri alyp barýarlar, owadan näpädip burun berdi. Ondan ýanky oturan beýlegatlaryndaky nemeler bar. O residivistler bada maňa gola berişini görüp ýözlerini bir hili mümkin duýdular. Onun men aňdym kellesini eýle-eýle pikir bolan bolmasa ýa-ni ýolda bir gol bolan döredin uruşun şolary ýenjiň diýen ýaly bir many pikirim bar ýaly göründü de. Emma ol bir ullakan uzun adam bilen ýaly
Awa bir paýhasly bolup çykdy. Residivizm bolsa, awa şol köpçüligiň içinden men haýlat men bilen gurlaşyp, awa durmuş barada gurrun oly bele. Awa men onuň şygyr ýazýanyny bilip, şu şygyrlamadan okat bersäňiz diýdi. Mene bir näçe şygyr okat berdim. Indi şeýdip bize ýatman ýaly soňra bir ýagdaý döredip başga ýere geçirdi. Salatlar bile oğlunlar haşeden eken. Awa ýaş türkmen oglanlar wadi ýanymyzda dini urdan tutulap edilen. Awa şeýdip bir apstonokany bir açyp ütgetdiler. Onuň ertegi ýene-de birleşdirdiler şo näme tutulurlyň aşawadyň öňýanynda. Aşawada golay gelemizde şo wagdalyň şo tutulur düşünýän ýerine getirenler. O ýerde grajdanski adam ýok. Hemmesi wayenleşikde. Bu nimen aň öňünde görünýän adamlar hemmesi gyzyl lampasly balaklary general. Kapyň wagda nimen öňünde duranyň hemmesi general, ulçynäki ofitserler. KGB-mi, MVD-mi bilemok, bilen olar kontakt ýokdy anyň. Biri çıkaranlarına birinci çıkardılar. Şol önemli Varanok diýilýär-de maşina. Şonu neme bolaya getiren ekenler. Ona şu ortada itli sallatlar durda nemeden çıkaranlar. Vagon. He. Ben hayran aldım itler ürmesin oýdy biz çık başladık goly. Fiyat dolu. Ürüp duran itler goýdy ürmesin. Ha, ona şu taýda men ikinci olup neme görüp şu aralygy çarp geçmeliler tiýilipdi. Ana ulgap geçmeli, ýöreden oklar ulgap girmeli. Kellen galdyrmak bolanok, töwregiňdekilerin ýüzüne seretmek bolanok ofitserler feretsen ýazalatlaryň günde urup başlaýarlar da. Urup ýenjip hünrü edip soňdan koýberýärler nemeň içinde Varanok içinde ölümde onu getirip ýene-de bärde urýarlar da oğudan nefret eder. Oğudan nefret eder, yine uyarlar. Şol atlar bolmadın, nipid ol atlar bilemezson, fiyat tutular, kelleğimle şartları diýerler, Türkmençe kelleğin eteňe harla geldiyor da diýerler. Şonları minip Varanog'a nime geldik, bu oğudan nefret. Yeniden bilem yok, oğudan nefret genelinde. Yeniden bilem yok. Onu sebebim şu neyim için, bu adati türmelerde Varanog daşarda durup daşardan düşürüp salýarlar da zindanyň içindäki nime o türme korpuslary. Bu ýerde bolsa maşyny bir yemeğin içine sardylar da korpusyň içine. Yani şu taýda şol maşyny sardylar, görsek şu çaýyň şaky etaryna girýän eken, ýa padwalda maşyn girýän eken. Şu tutulary düşürenlerini de başka tutulary görmesin diye edilýär. Odan epen tapawdyny gören bilen Beýleklerden tapawdy. Ha, şu taýda daşarda düşüren. Kimin bilen hiç kim bilen ok. Hiç kim bilen ok. Yüzünen gören ok, kimdilen bilen oklar. Şu taýda düşürdüler. Onun bir otobüs alıp erkin bölüler, bir 10 adam beýlek de eşiňizi çıkarın diýdiler de. Onun evindeki şıp yalanacak derler eşini çıkar. Şu taýda men nemede şu kitap barada kitaplar barada ondan ýolda ýazan şygyrlanmadı. Bunu ýesem bunu aýarym bilen atamam men gururlar diýdim de. Elimde tapaýarlar. Ondan şonu ýuwaşlyk bilen şol içimde de eşiklerimin içine dolap hiç kimi görkezmän şol yemeğden koyverdim da köpçülük eşin içine. Yani öğren mühim malumatlar vardı onun içinde. Yazılanlar vardı. Şu kitabın bir böyle vardı, ondan şu köp şıgır vardı. Inni eşiklerimi çalışıp başka eşik giydirdi, duruşumda garaşık, oğudan nepen eşiği. Inni şu eşikleri bilen koridordan gidip oturuyoruz, labirent, o koridordan o koridora, on aradığında da lestnice bilen çıkyan, her etajda da postur, elleri avtomatlı. Sallatlar bu.
Mümkün näme. Her etardan geçende de her yerde de gapa olan nemeli gurtluy, demir gurtluy. Ondan şu ýöňdäki ýörek barýan ofisier şonu açtırıp hawa soň indikatora barynda onu açtırıp koridora girende onu açtırıp şol ören bir çylçyrymly eger gaçşajak bolsaň mümkün näme gaçmak goýarlar. Hiç. Onça kapıdan, onça post, on garawul. Onça kapıdan, onça postdan, onça avtomatyň aşagyna diýir çykmak mümkün näme. Onun biri ahirsoň eltip bir korpusda birinji etajda yerleşdirildi. Şu adam ýadymda 10-njy nomerdi şu wagt. Näme kamera. 10-njy nomerda yerleşdirildiler. Onuň ertesi bir sutka geçenden soň kamerany açdylar. Giren ofisierler aýak üstünde durup bilen ok emes, piyan. Ben soň düşünip galdym. Olar piyan bolmasa Sovesti urdurmaya da olur adamları. Biz günäsiz tutsa olur da. Şoň üçin şol Sovestini basmarlajak bolup jörüte işip şu dik aýak üstünde durup bilen ok hersin gelene de dubin kawa giýdiler. Şo ýagdaýda urup bilýärmi olur? Urdular. Men öňümde oradagy diýip bady şol deme psiýas tutsa 2001 ýylda dowlan ýylmadan bir meňneş. Şunu bir meň öňümde urdular. Şu her uranyna benne hang edip berdiler diýdi. Muň içine de depdiler. Muny döbün köýlenen boldular. Ýöne adam belmejek bolsa ölmeýärek. Adam başda daşdanlat diýilýän dogry da. He. Bundan öňdäkiler hemmesini urup dikdiler, buna murdular da. Indi o şurmaňa berdi. Sen kime diýdi şey bäsgermeçileri. Ýa-ki ofisier, piyan ofisier. Men yerimden turup familiýamy aýtdym bolýar. O maňa diýdi, anha diýdi. Anha şu diýdi. Şunu diýdi, telewizionyda aýdyp goýanok, radio swoboda da aýdyp goýanok şu ady elmidam şu taýda çykyp dur diýdi. Şey diýdi bolan ýa-ki bir ofisier var. Aýagym bilen döşme depdi da diýdi. Menim şu dependen ýa-ki amortizasiýa berýänler, ular alınacak bolup. Bunda da arkany aýtdym da. Arkamda enter turman oturan tutulur var da kellerini şartlar. Şu arkan gaýdyp bu kamym şol pişiklen bolýar elim üstüne geçip bulan üstüne yıkılmayın elim bilen ýa-ki ýeme ýetiren bilýän betonu elim ýeterli. Şolun arasyna ýykyldım da. Şo wagt aňardan kamana geldi. Kapyň aldyndan. Çağırýarlar diýip. Ofisierleri. Görem ýagdaýyna ähli bolýardy. Bu nirden kamana geldi. Kim bilýär ony? Şo ýerde stop boldular. Onuň bularyny çykyp başlady bolýan ýa-ki oradagany elinden turup götürjek bolýan başga hiç mäne baran o. Demek bolanokmy? Ya näme? Kömek etmege ruhsat beren oklarmy? Her kim sanrak dur gurulu çatan okmy? Ýa-na bar. Ýöne bar kömek edende näme üçin kömek etdiň diýip seni murýarlarmy ýa-da olar çykyp oturýar. Kapydan çykyp gidip oturýar. Şoň çykýanyny görüp şonu bir yerine tuduroyun diýende keldi näme ýer berip ýatyr da betonu. Demin altyn diýende. Onu şeýdip baryp gujoklap götürüp turulyp nämeň üstüne oturtdum. Nara diýerler birinji demesem. Onu bir näçe wagtdan soň özüne geldi de. Inni bu guturdum kadiydik. Ertesi gelip şu gaptalmazdaky kameralan barny urup künür gittiler bular. Evet. Şu gözüm ortujak bolýar, bizim gözüm ortujak. Oğlum atmalar. Bizim oğlumuz batjak bolýar da. Olaryň o wagtlar şu birinji gelende karantin bolan soň şu opşy koridora dıkdylar da biri. Garşymyzda retsidivistler batda. Şu adamın bulan içinde iki sanatı neme urgaçı daman özüne kast edip
o nime dipdirler şu Venus'un kesip bölüp durik adam. Onun derrew gerýär da nimeň içine ýaýrýar da türmeň içine. O şeýle akşamna nimelerden her atnolardan gelip durda şu pautina yürütü yatalınma şu kanveriyalı şonun galopka değil ya da o kadardan şaketardan onu gaptalkalara berip şeydi. Yani, onu ne ol karavullar nemeler görmeýärmi bilmeýärmi? Ay olar nit inçe nit. Sapak. Görünmeýär ha sapak. Ol görünmeýär iş gowdar etmeden. Yo içinde şu uçurlar var ya olar aýdalap. Ay edil kameranın içinde onu aytıp bilen adam yok. O yönü ol gatdalar onunla hereket aýdýanlar bazar silisler. Onun ton ne diýerler kamerany ütgedýärler da. Başga kameradan ýalarda o ýerden aýrýarlar da. Indi şu buradan degemesinler diýip ha. Ha, birden biläýmesinler diýerler. Ama bir hepde geçenden soň geldi emmeden amoy. Biri çıkardılar koridora. Men bular ýaly pes diýip desturýantak ömrümde kitapda dokanmak ben. Alexandre Dumas Fransaň orta asyrdaky bolup geçişini siyah tutulan nime Bastilya basılışını o Şatagayara'da ayarlan saklanışını Fransız götürmek. Şatagayara ayarlar için Bastilya'ya gitmek. Siyah tutulan şu yerde olan şu ministerlerine basıp olara ilki nahar verip soňam olary ağır günlere nimet şibada yani o taýda şular ýaly ýagda ýok şu biri etişler ýaly. Şu innikepde gelip çıkaranlarına hem koridora çıkarıp inem benim 50'den geçen adama. Tuğrumda bir näçe adam 50'den geçen adam. Ol öňündäki ofitserler, ol ýaş ýigitler gelen amonmy 20 ýaşly, 25 ýaşly. Olaň öňünde hemmäsini tutsaglar ýalaňaçlap, şu ýalaňaçy urup başladylar. Ödem diňe urmagam diýerler kamera diýär. Ben ha felaket diýdim. Bu diýdim urup ödem keypetçi ol bizi kamera alıp diýdim içimden. Ondan urdular şu uryan yerleri evinin uryalar şu evinden ondan diýdim uryalar. Soň aýagyny galdyrdyk şu aýagyň uşagyny uryalar. Dawan uryalar da şu ulluka neme bilen dubinka bilen. Ya vurdular kamera aldılar. Soňuny eşiňizi geýin diýenlerine eşigi geýip ýa-ni tap çykan bir ýa olen aýagyň bilen tap çykan arasynda bir prужин amortizator bar ýa-la. Prужина ýöne içi amortizator, ýöne prужин bar ýa-li. Şu aýagym çiýişipdir da. Ona şu nime tap çykan görep barýan onu duýmak diýeri. Yer bilen özümiň baglaşymy diýýär. Ýa suw toplapdy ha. Ona şunlar bir elbet biri nimetdiler, zulüm astyna aldylar. Onun ertesi, şoğunun ertesi şeyde seyredýäs bolan garşymyzdaky korpusyň atnolaryny neme bilen warid etipdirler, ýani demir bilen. Indi şu atnyň aňyryndaky oturan adam ne arasy howadan dem alyp diýär. Ne asmany görüp diýär. Ne o nimen atnyň aňyryndaky korpusy hiç zat görbilen ok. Onuň bizim oğlanymyň bir göýerde kim oturup pagat alty bolmasa, altyň ýarynda. Şu atnolanyň demir bilen warid edilen kim oturup şoň aňyrynda ses berin diýip bir näçe gelip bizim oğlanlaryma göýerde bolan aňyrdan jogap berip başladylar da aýna biz plany. Ondan bilen dinle oturduk bolan planaga öldü. Planaga birinji öldü, planaga ikinji öldü, planyny guruverdiler, planyny nätdiler diýip. Oğlanny iten depede iten ruhlar diýip at goýulanyň sebebi şu kitaba. Şol demir warid edilen nemeleň aňyryndan zordan heti gelýän adamlaryň ruhlaryň barada baş edilip ýazılan şu kitap. Ananyň biz onuň şugatları dinledik bolan
Kimem bolsa bir aydan olmalı. Bizi birinci kattan şu umum korpusdan götürüp başka bir korpusa dındılar. Siyah tutoğlan saklayan yeri. Yörütü tayarlattırlar. Dine siyah tutoğlar. Biz oturuyoruz. Inni bu koridora diyecek olanda post koydular. Kamera koydular. Şu kuruglu sutku, şu kamera koridora alıp dur. Yazgaliya ama şu kim kameranın önüne var ya. Pasta oyum geliyor noktadan önüne değil. Özüne de bulon batıp gidiyorlar. Yemen daşını. Kapa. Onu hiç kim barıp açmam bilen o. Bulunmazın üstüne gene ştamp koyup gidiyorlar. Şu yemeğini üzayeteler, sapağı açanlarlar. Şol realde sakladılar da biri. O ne siyah tutulan saklanışı. Onun biz görüyorduk da aram biri nime bir neçe vererek çıkardılar diyeli pravulka. Pravulka diye. Gelirince umum pravuluşunu nime gelirince diyen yerler var da. Siyah tutulanlarım şöyle çıkarıyorlar da. Yani böyle yapıyorlar, böyle ki yolları yapalım. Çıkaranlarına şu ne eylem olsa görüyen olun. Bir yerde işittim de. Anladım. Yeni ses geliyor da yankı ses geldi. Men palani bir ekonomist su emevlen batılanlar. Şunu, şul koridorda payız geldi. Merez dağıyatan yeri yaktı olsun. Ekonomik tutuğu var da, şu korrupsiya var da. Ayıplan basılan adamların içinde şu ministerleri saklanayan koridorun içinden geçirdiler bir neçe kadar. Yani şolamam içinde bize yuvuş bilen ışı veriyen bahatta. Şu datlara ben şu kitabın içine yazandım. Onun bulan hemmeden şu görünmeyen sesler oğudan nepen ruhu da bu. Onun içinde köp yitirim oldu. O ekonomisken köp hiç değeri çıkan yok da onlar ölümünü mahsulünü verdiler bir başladılar son adamlar. Yani değerlerini vermediler. 22. Sancar meselesiyle batılanları ürünlerini biz eşittik şunu akıdıp Garavun çölün içinde bilinmeyen yerlerde çaygaların içinde gömüp kayacağını kendilerdi. Şunun hiç şaşan şunu doğanlarını şam tapmasın diyede. Hiç yerden hatavadanlamak. Soğan tapılmalı. Ana şu yitiren ruhlarım olur. Yiten ruhlar. Şimdi şu meseleni men näme üçin şu wagt boğa batýar? Şu taýda bir nämäni ortadan paralel geçiresim gelýär-de. Ni siyasi tutsaklaram, sayat tutsaklar bir ýana ýa. Olaram iki bölesim gelýär. Sancar meselesinde basylan. Siyasi tutsaklaram iki bölesim gelýär. Mesela özüm içinden geçip gördüm. Sancar meselesi bilen basylan adamlary aýra tin bir koridorda korpusa saklanýarlar, etajda. Onun arasında hiç kim garşyny okutay. Onun nemesin koridorun bir gatly duşunu näme diýär, karcer. Karcerda saklaýar. Nämeň içinde, türmeň içinde türme bolýardy. Esasy zulüm çekdirilýän ýerim şo ýer bolýar. Şoň dowamyna şolar karcerda din oturmaly turup bolanok ha? Yok, o taýda her ýyl var ýani. Yok, oturmaly turup bolmaly edilenlerle o nähil edilen o denneter karcer, men oturun karcer. Men karcere 5 tutku basdylar. Men oturun karcerinde patolog ören beýik. 3 metrden äkendir. Şu taýda bir balaýta 70 santy iğni beýikligim 50 santy reşka diýerler akno. Demir gözenekli. Ol şu patologun şaýynda edilen. Aşakda däli sen ýokarda görmerlerden işte. Onun ýokardan voltaj howada alymşym ýok da onun üçin. O sebäpli aşakda däli ama ýokarda patolog howada şöýür çykýardy. Yani o daşardaky howada diýerim howa alış bilen okýdy. İçinde aylançyk yok. Onun şu demigen-de yerem durşuny gum. Betonun üstüne gum matıp giden-de
Şu tozon, şu odenli pente görünen şägeler şu yokurdan gelip girip onun içini çişkip firman süpürmen gumum ertlik gat bolup gidenler. Aynen. Onun bu tuvaletini onun şol girip adamın oturup turundan sonku girip adam näçe giren diňe oturup turýar. 1 gram suwu dammadyk. Olam şu adamlaryň nemesi atkody bir dağa bolup gidenler şoň üçin. Ine şeýle saklaýarlar da. Diňe şonu görkezmek adamlaryň ýaly unujaýt etmek. Şolatlar görkezmek. O urmaga ýençmege gynamaga beýledi dostlar. Ol urmakdan gençmekden aňyrda durýar. O sebäp moralny, psikologiki görkezýärsäňe bir topar adamyň atkoduny şoň gatdyna ýatyp turmaly ýa-da 5 tutgalat diýär. Men ýatmadym şoň 5 tutgalat. Gys Tom taýlary iýulyň 10-na bassalar 5 tutka diýip. Awonyň şu iýulyna bassalar bolen ýa-ni howada da şu 40 näçe graduslar. Basan wagtlaryna şöyle tokanatlar, şu nime sokmakalar ýa-ni kamera sokmakalar. Bir otogyň içine salyp ýa-ni kameraň içine salyp işini çalyşdyrdylar. O garaşyklar aýryp başga bir ýatan gumu waspysan işler giýdiler. Ondan ýa-ni orobolary nime diýen görýän onuň arkasynda ýazyldy watan dönüm diýip. Ine şu adamın şu ýa-ni belirleýän mermäler. Watan dönüm diýip orobolarda ýazyldy. Watan dönümi diýip giýilýän robolary kime geýdirenler? 20-nji sanjar meselesi bilen batylanlar. Arkasyndan bir watan dönümi diýip ýazyldy. Gatlaryndan balaklarynyň gatlarlaryna ýazyldy watan dönümi diýip. Şeýle iş geýdirýär. Eş geýdirýän ekenler. Onuň men bulary geýmek islemedim. Beýmek islemedim, barabar gara roba balak tapdym. Birim şu eşiklerin içinde ören bir kütü material şu wayneleriniň eşigine meňde şonu şu olar beýlekler geýmejek bolup şonu her kim gelen şonu geýip şonu derden ýaňa adamlaryň derinden kirinden ýaňa başga da ýokmok da egniň ataňda. Men aýtdym şu näme şo bolsun men şunu geýin olar geýmeýin dedim. Watan dönümi men watan dönümi dälidim beýle pikirimçe. Şonu geýip çykdym, ondan derrew meni sokdular karşıra sokdular, nereden menen bilen mok ýanky. Suw içesim gelýärdi. Suw ýok, çaýam ýok. Inni basan wagtlary günür tandan soň awşamki neme garaşmalylar. Uşlar. Aýandan rodan çydap şoňa ýetişdim. Onu sallatlar geldiler, sallatdan gatdalyna da ofisier we ofiseriň gatdalyna diýen awtomatly ýene bir sallat bar. Olaň gatdalyna da ýene biri bar. Şo Batygan maňa gelen ýaly. Olaň gatdalyna da ýene biri bar, grazdan eşikli. Ol şol komitetiň adamlar bolmagy mümkin. Inni şol sallatlar bir damja artyk tuğmer bilen ok. Hemme adyk ýokurda kamera alyp dur, birimşa grazdan eşiklardan seredip dur, olaň näme berşine bile. Ay nahara ýöne bolýar da, nahar däl oňady, ýani adyna nahar diýerler, uşun, o. Çöreğim dolu däl şol bir nemeň ýarsyny berdiler de. 20 gram ýamadyr ýa ýok. Onun adaty çörekmi ýa-da ady çörekmi? Ady çörek. Ol haýsuwna edilendiň belli de ýani oran gatýar da. Gum ýaly oran. Garada. Muny berdiler onuň boşlar ýaly demir neme çaşkan içinde de ýaty çaý berdiler ýaty. Yani şunu hemme dady ol naharna ýen boldum o jipki näme imeseň bolamak içinem aç bolda ol has beter diýip iýdimde inni ýanky şo goýup giden çaýlaryny sogatdym da şo giýje suzulukdan organizm istaşýany etmesini muny goýdum da her näçe ýarym sagatdan dilim sokýan içinde saklaýan ýanky nemäň içinde. Soğan çayın içinde dilimi saklayanlar. Dilimi öl bolsun diýenler. Dilim uğrayan da içi tuzlukdan. Abizvorwanya başlaýarlar.
Şu adam dilim sokyan şoň içine. Onun şu dilimi sokup taklap durun, şu dilim pitaç etsin diyenler, şu sudan. Oğurtlap işlem ertir içinde su olmasa men susuz ölürüm diyenler, hurul ölürüm diyenler. Ha o şey dip ölen mi? Ha diye o katirka ölen kana su yetme. Bu hakik bir türmede kırdan yağda da şeyle yaşın 50'den geçen ton organizmde su ağırlıyor da köp kişi bilmiyor şonu. Gece yatanla su olmalı yarlar. Şonu bilen adamlar. Ha, onun bu türme meselesi kat ağır mesele. Niyanki iki neçe bölünýän ýeri şu taýda. Yani Sancar meselesini ayırdık bir yana. Birinci nomur bolup gidýär. Eşikleri şular ýaly diýerler. Vatan dönüp ýalar. Vatan dönüp ýalar bir ýerde saklaýarlar. Beýleki siýasat tutularyny bir ýaly ýönkörüp sen Abdukulif bilen gatnaşan diýip batylan adamın käme taýda. Bunların bir ayrı saklanýar. Bu beýleki käwirler bilen daşary takdylar. Sen gaşşyt gatnaşan ýa-da şu Türkmen rejimine garşy diýip batylan adamlary ýa-da dini mesele bilen olaryň ham bir aýra temnemede saklanýarlar da. Indi ekonomiki neme bilen basylanlar. Olar fiýat tutuluk däl. Olar bir giden nähili ministrler ul derejede bolsa da yankı siýasat tutuluklar bilen bular goşmaýarlar. Olary aýratyn taklaýarlar. Onun şertleri näme? Onun şertleri olara swidaniýa ýok. Ýöne olara neme geçir, perdaşy geçirýärler. İmit geçirýärler. Olara imit geçmeýänler ruhsat berýärler. Fiýat tutulary imit geçirmäne vicdat ýok. Perdaşy ýok. Doganlaryna şundan görüşmek ýok. Hiç zat ýok. Ayankalara geçirýärler imirti kim ekonomist bolsa. Onun kim ekonomist bolsa olary şol nime uradýarlar. Mardaky bu bir nime var, yer var taýda. Näme diýär? Ay bir kurort ýaly bir lечение ýaly. Bayramalyň ýanlaky? Ýok, Marda. Marda. O şu wat şoň ady ýazmaşyna. Şu taýp uradýarlar da lечение. Tip onun o ýerde doğanlarını görüp bilýär, iýmiti gowlaşýanyň şu ýerde. Oňa da näme geçip bolýar, bir näçe pul berýärler. Oň pesi $10.000 şoň geçip. Onu türmäň içinde de korrupsiýa düzgün dowam edýär ha? Türmäň içinde ören güýçlü korrupsiýa görüň näme dowam edýär. Türmäň içinde meni çağırıp menden plança $1.000.000 düşürdüm geçirdiler. Men aýtdym mende pul ýok diýip. Onu şolar ýaly derece ýeten Türkmenistanyň ýagdaýy, owadan nepen ýagdaýy. Owadan nepen ýagdaýy şol Türkmenistanyň iň ýerbet zulüm gököýän türmesi we iň ofisiýerler üçin elitni türme. Sebäbi şu ekonomist batylan adamlardan pul alýarlar. Balniçka diýär, Marda balniçka. O özüne döşüne kakyp beren adamlar bar. Men fiýat tutuluk diýip ekonomist batylan. Olar nämeň ýarsyny tutuluň ýarsyny balniçkada geçirdiler. Indi bu utanman men fiýat tutuluk diýip özüň döşüne kakýarlar da. Olardan fiýat tutuluk bolmaz. Halkyň ýalan sözlemek bolmaýar. Sen balniçkada oturduň. Sen fiýat tutuluk däl. Näme üçin halkyň sen anlaýan? Bütün halkyň men fiýat tutuluk diýmek bolmaz adam. Fiýat tutulukda basylmasan, seken ekonomiki korrupsiýa bilen basylan adam sen. Ogurluk eden adam sen. Sen bir näçe halkyň emlerini, ýurdun emlerini ogurluk edip sen bu men fiýat tutuluk diýen näme bar? Ana şu taýda bölükden hemmesini gördiňmi? Birinji ýerde durýar ýa-da Sancar meselesi, ikinji ýerde beýlek fiýat tutuluklar, üçüncü ýerde ekonomistler durýar. Ekonomistin içinde de oturan adamlar, ministrler. Olaryň durmuşy birinciden has gowy, we ikinciden hem has gowy. Sebäbi perdaşa geçýärler. Olar balniçka gidildi. Birinci tutulukları perdaşada geçen o. Niýdeligine bilen oklar olan owadan nepede giten ruhlar Sancar meselesine we ikinci fiýat nimede ýanky aýdan fiýat tutulma diýişli. We ekonomist ki basylan soň
ýygyna çykybilmedik. Taşırlan yankı adamlar, ceset taşırlan minister degişli, ministerlere. Ol Balniçka gidip görenler var da men kendi yerde yadan eldirim. Ya, inni şular ýaly Türkmenistan'ın içinde düzgün bozulýar. Bu şular ýaly korrupsiýa we türmelerde, yani bularym inni ýaly dowam etmek isleýärler ahyrı. Yine de dowam etjekler. Köp kişi şu sistemany bundan meter agradyp inni barıp aralmak isleýärler, Türkmenistan'dan aralmak isleýärler. Kimden? Türkmenistan'a öýlerini basanlardan, öýlerini tutanlardan. Men näme diýdim şu meselede? 2007-nji ýylyň 9-njy awgustynda çykardylar ha. Onun näme çykdy? Men iň küperde açanda aýdandım. Bir köp birleşin Türkmen hereketini urnap, men ýadyan hatlanmy, men ýadyan şygyrlanmy, şu nime goşulan bir de hereketimizde goşulan ýigitlerin üstünden çıkarıp diplomatları, jurnalistleri getirip şolar bizi çıkarsın diýip ala edip şeýdip çıktık biz oğdan nepeden 11 kişi bolup. Inni oğdan nepeden çıkılly şu taýda bir ýagdaý bar. Neşul yankı oğdan nepeden surawyny oturup çıkan adamlar barlar. Surawyny soňuna çenip, olary näme tarapdan dünýä meşhurundaki diplomatlar ya dünýä meşhuruna halkara gulamaly tarapyndan kömek edilmedi. Olar näme üçin näme kömek etmediler? Olar siyasi tutuk derler. Kömek edip çıkarılan adamların hemmesi siyasi tutuk. Inni şu kitabım näme şolatları ýazyp şolatlar hukuk edýär. Kitap 2000 egzemplarda çykdy Moskwada. Kitabı menden soraýarlar, ýaňam ýalan ekenler niýe okap bolýar. Moskwaň memorialy we adam hukuklaryny seredýän şo ýörük biz taşyrdyk kitabyň galanlaryny şo ýörük jaň edip ýa şo ýörük baryp Moskwada bolsalar alyp şo ýerden habarlaşyp o hiç kili pul gerek däl biz ýöne şeýle adamlar okasyn diýip men ruhsat berdim şolary paýlan diýdim Onu şeýdip şo taýdan alyp bolýar. Galandan pikir edip görür, häzir internet variantyndan nähil edip biz onu internet variantyny goýmaly. Köpçülük auditoriýa köp, müňlerçe adam, 100 müňlerçe adam bar okarýaly, türkmenler daşynlaty, içindäki 14 ýagdaýy ýakyn wagtda. Edip bolsa. Nahakumda taýda tesirleri de bir nemet geçtik, garak geçtik. Türkmenin kanalyny biziň tesirçilerimiz alyp barýar. Şoň üçin şolaň tesirlerini halk köpçüliginiň dikkatine ýetireli. Diňe öňe diýen tomoşaçymyz, alyp barjymyz, Salam aleykum döwletaňa Ahmadaňa kiçraşypdyr. Aleykümselam. Karadoğlan Türkmen Salam aleykum mehwan ýerleşer Ahmadaňa döwlet salamanlygyny hemmelikdir. Karadoğlan aile akşam diýen bu tomoşaçy Ahmet Bayhan siz owadan tepe zınnanına İranlı Atavay Kurwan bilen bir wagtda oturupsyňyz. Şol İranly Türkmen hakda eşitip bidiňiz diýip soraýar. Men ýanky gurrumda aýdyp geçenler nähili böyle saklanýanly fiýaty soňlaw. Ol İranly Türkmen mümkinler görmekde. Ona bir mümkinler görmek. Hatya ol aşawatda birleşen ministerleriniň görmek mümkinler. O barada informasiýa ýok. Karawulliýan bir tomoşaçymyz, Salam aleykum Türkmenim, milletim, halkym, Türkmenistan, Bayhan halkynyň
bu yol halkynyň bu ýollarda, Türkmenistanyň halkynyň bu ýollarda ayagyna daş, gözlerine ýaş değmedin inşallah diýipdir. Tawal garawul ýaşly gaty geçmiş olsun, geçti olsun diye. Geçti olsun diye. Öwdaşyp bilýär. Ahmada aýla agşam näme sebäpden birden owadan nepe zannany hakda gurrun vermegi makul bilýär. Maksadyňyz näme diýip sorar? Aýla agşam diýen bir tomoşaçy. Her yerde siyahat, haşanla yurtta adamlara batış alıp barlayan olsa, represiyalar alıp barlayan olsa, siyasi tutulun ıkbaly şu halkın en ağır çekken bolumunu görkezýär. Olum nirde görkezýär Türkmenistanda. Oda nepede. Buna aýtman täýäri Türkmenistanyň halkynyň, Türkmen halkynyň çekken bolumy barada gurrun etmek. Ana şu sebäpden biz onu aýdyp otyrýarys. We on kim on etdirýär şonu? Şo bolumy çekdirýär halka. Ýene kim şo bolumy men çekdim diýip ýalan sözlýär. Şu zatlar üçin aýdyp otyrýarys. Ýene soraňyz bolsa beri berin. Awalın garawul dogry owadan nepe, owadan bolan üçin halky iýermediler diýe. Ýani owadan bolan üçin iýerenoklar diýe, ýöne göre iýerenoklar diýe. Aýla agşam zınnanyna Azatlyk radiosyny dinlemäge mümkinçilik barmydy diýip soraýar. Owadan nefezin nanna ýokdy. Ýöne ören gowsoraw berdim. Şu kitapda da ýazylgy şo mesele. Meniň bir radiom bardy. Muny Abdulkerim Mazlum siyasi politik bana ýörüýte sowgat berdi. Şonu men nemede otyrkan umum koloniýada otyrkan ilki başda tutuluk başlanýardy. Neme türmeň başlanýardy, türme salanýarlary. Şonu men öýden getirmän haýyş etdim. Şu radiony nemeden çykarýan çalar, Abdüşküre uğradyan çalar, giýje garanky düşenni saat 10'dan soň patologda gidilýärdim şonu. Özümem ýörüti ikinji nemede gatda ýatýardym. Hemme kişiler yatandan sonra ýokardan uşak alıp Jugoşluk bilen şonu açıp Azatlyk radiosyny dinlerdim. Deutsche Welle'ni dinlerdim. Dünýäň ýüzünde siýasat nähili gidip otýar, şonu dinlerdim. Ruslaň täzeliklerini dinlerdim. Inni şu radiony nähili alyrdım ben. Giýje gelip duýmany türkat bize etap diýdiler. Onuň men şu etap diýenlerine hiç tadı goýup gaýtmana kaýl etmedim. Ýöne radiom bilen şu guşowyň içindäki duran şygyrlamy goýasym gelmedi. Şygyrlar nähili bolsa guşowyň içinde bildirenok radio kiçem bolsa bildirýärdi. Şu radiony ýanky şu ýerde galýan ýorgunlyşyň içini dolap at diýenlerine attym şonu. Salatlary da ümledim. Şu radio men Azatlyga çykandan soň Aşgabat'a getirip taşıp gittiler şonu. Şu radio men elimde şu bolly, ýöne men onu götürüp getirmedim bärik Ýewropa, öýde goýup gaýtdym. Türkmen hareketiň simbollarynyň biri. Adam radioň ady Sony. Kiçik radio, ýöne onuň sistemi alyşy ören güýçli bolandan. O şonu şu ýerden dinleýärdim de, şu çölüň içindäki zannanyň içinde yatıp dinleýärdim şonu. O bu Ýoşan Orwanyň köp çykyşlaryny dinleýärdim. O Döwlet Baýhanyň çykyşlaryny dinleýärdim biz. Täjuluň çykyşlaryny dinleýärdim. Köp biz bardy. Ondan örde ingilis dilinde de çykyş edýär biri şu taýda bir İspanyol diýär. Onu dinleýärdim.
hawa. Şolun köp Türkmenistan'ın siyaseti vardı ve siyasi tutukları vardı. Aydiyan natlarını dinlerdim. Türkmenistan'ın Nihat'ın rejimine karşı onun 3 nafar kabul eden nemesi var. Kararı. Şonu men dinledim. 3 dönem dinledim. Şol nemede siyaset oldu basılan ministrleri, Şeyh Muradov'un neme grupasını boşadın deyip talep edildi. Yani şonu men şoğa dinlettim şonu 3 dönem. Özüm vardı da dikkat dağıtlar dinleyerdim şoğa. Ne tomaşaçılarımızın hayışı var. Şu efirler katı uzak çekmesin deyip hayış ediyorlar. Şunun için her bir 50 minutta bana deyin terden girip devam eder yani. Sonra devam. Şunun için her bir nekvan doğanlar kadırdan tomaşaçılar köp sanlı daşar yurtlardaki bizim tomaşaçılarımızın ýagdaýlary, mümkinçilikleri çäkli bolansoň bir sagatdan aňryp geçmesin eger mümkin bolsa ýaýlymlaňyp diýip haýyş etdiler. Şonu alyp köpüldük. Bölekler demetmek kıyın bolýar. Bir iki ýarym saat, 3 bolýar. Şoň üçin bir sagata ýetmedi diýdiler. Aýtlaşma. Şoň üçin häzir bir çykyp täzeden girmekçi ýöne bu efirin aşağındaky kesirler ýitip bilmem mümkin. Şoň üçin häzir şeýle bir men göz aýlaýyn gaty neme bolmajak bolsa, gaty bir wajyp tesir bolmajak bolsa, eger mümkin bolsa sizden haýyşym häzir täzeden girjek efirimizde öz tesirlerinizi postgalap täzeden iýerden minnetdar bolan. Şoň üçin şaýda bir tane tesirler deyin. Inniki efirin başında sorar ýalylar. Geçnekde Karajoğlu'nun köprek Mehmet var. Karajoğlu'nun gaýtalygyny minnetdar bolan. Ondan owadan nepede ýitirim bolan ruhlar hakynda ogulky siyasi tutsu merhum Abdukuly Abdülkerim Malkım liderlerimiz bilen birlikde siyasi görüşde bolan o dennepede yitirim bolan ruhlar, ýatlamalar, tarihi faktlar taýynyň agtary şuň gününe Hereket adly Birleşen Türkmen Halk Frontunyň lideri Ahmet Bayhan bilen o dennepede başdan geçiren ýagdaýlaryndan owarak bolan maglumatlary görüngeçligi şu birinji bölümimizde häzir tesirlere, soraglara jogap baran şunun bilen jemleýär. Häzir täzeden efire girýär. Täzeden efire girýänimizde duruşy bilen sizin soraglaryňyza jogap berýär. Şoň üçin Karajoğlu'nun o beýleki tesirçilerimizden haýyş etýän tesirlerinizi kopýalap iki ýaýlymyza boşluğun minnetdar bolan. Ekip bolsa, aklımda adaýtdy, soraglaryňyz bolsa arkadan berin, men jogap bereýin idi. İkinji bölümde garaşan, häzir ikinji bölüme gelýär.